Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 29-njy martyna qysanyny. Arkadaş şäheri dowlat ähmiýetli şäher. Gelingini bolsa habarymyzda giň işleýän seredip geçelim. Arkadaş şäheri dowlat ähmiýetli şäher. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň binasyna ýa-ni ýakyna dowlat ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýy bilen berilen Arkadaş şäheri münasibetli metbuat briefingi geçirildi. Metbuat briefingini Daşary ýurtlarynyň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň halkara we sewit guramalarynyň ýoldaşlary, Daşary ýurtlarynyň köpçüligine habar beriş terişdeleriniň wekilleri we yerli metbuat neşirleriniň habarçylary gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň çağırılan metbuat briefinginde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow hem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy goýunça dowlat komitetining başlygy Orazow Arkadaş şäheri barada giň işleýän maglumat berdiler. Arkadaş şäheri Türkmenistanyň halkara merkezine uğurlar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary Daşary işler ministri Raşid Meredow öz çykyşynda golaýda kabul edilen Arkadaş şäher hakynda kanun barada maglumat berdi. Hususan bu kanunda şäheriň ilaty hem de Arkadaş şäheriniň ýerine ýetirjek häkimeti barada durluk geçirildi. Daşary işler ministri Raşid Meredow bu şäheriň Türkmenistanyň ýaşlarynyň şäherde öwürüljekdigini belläp, golaýda türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýoldaşlygyna geçirilen mejlisde bu şäheriň edara kärhanalaryna ýoldaşlaryň belenendigini belläp, olaryň aglabasynyň ýaşlardan ibaretdigini ma'lum etdi. Arkadaş şäheri ekologiýa we akylly şäher uruw bilen tapawutlanýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy goýunça dowlat komitetining başlygy Orazow Arkadaş şäheriniň ekologiýa we akylly şäher jagtdan artykmaç hem de ähmiýetli taraplary barada durup geçdi. Şoňa laýyklykda teza we dowrap şäheriň tassamasy düzülen onuň ekologiýa taraplarynyň içkin öwrenlendigini belenildi. Esasan şäheriň ekologiýa taýdan arasa şäher bolup durýanlygy, onuň daş dowranyň durly agaçlary bilen gurşulynyny aýdyldy. Şeýlekem köpet dağyň eteginde yerleşýän üçin dağdan ýelýän şemal asy dowrda şäheriň howa derejesini pese düşürmek üçin ulanmak babaty has ähmiýetli boljakdygy belenildi. Şäheriň akylly şäher konsepsiýasy barada aýdylan bolsa şäheriň ähli uğurlarda teza tehnologiýalardan peýdalanmak üçin tagalla edilendigi aýdyldy. Şäheriň jemaat hojalyk hyzmatlary, suw, elektrik, tog we tebigy gaz üçinçiliginde oturulan enjamlar durly ýagdaýlar emele gelende awtomatik usuly duýduruş bermek artykmaçlygyna ýeder. Şeýlekem şäheriň gurulşygyna sagdym durmuş ýörelgesine hem berk eýerlepdir. Bir neçe kilometre uzap giden velosiport ýoly, şeýlekem ýaşaýyş jaý toplumlaryna seýilgäkler, sport toplumlary we beýleki kömekçi desgalar gödüňde tutuldy. Mundan başga-da ekologiýa taýdan arasa şäherde elektrikli awtobuslar hem de elektrikli ulaglar hereket eder. Metbuat briefingde soraw jogap kemaşlap Daşary ýurtly diplomatlar özlerini gyzyklandyran sowallary berdiler. Diplomatlar şäheriň ilat we onuň ikinji tapgyrlary barada sowal bilen ýüzlendiler. Şäheriň ilatyň 70 000 adamdan gowrak bolar we ilkinji tapgyrda 40 000dan gowrak ilatyň ýerleşdirmek meýilleşdirilýär. Şeýlekem onuň ikinji tapgyr üçin tassamalaryň üstünde işlenip, olar goýunça ýakyn wagtda halkara beýsejekler eglan ediler. Arkadaş şäheriň halkara merkeze uruljekdigi belenip, bu ýerde durly halkara derejesindäki çäreleri gurmak gödüňde tutulup bilinär. Şeýlekem briefingde Daşary ýurtly diplomatlary we halkara guramalary Arkadaş şäherine durly derejedäki bilelikdäki tassamalary ýerdurmuşa geçirmek üçin hyzmatdaşlyk etmäge çağıryldy. Arkadaş şäheri bilen dünýäniň durly ýurtlarynyň şäherleri bilen dogonlaşan şäher hyzmatdaşlygyny ýola goýmak üçin hem mümkinçilikleriň bardygy belenildi. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarymyz şundan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Israil dowlatynyň Türkmenistana elçisi wezipesine girişdi. 30 mart galanlaryň nol derejesiniň halkara güni. 29 mart ýyldızlar näme diýär? Günnelik täleýname ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden iki sanyna görüşýänçek, hoşta bolan.